Moskowskiý mehanizm alyp baran fransuz, şo bilen bile. Deko, Deko. Hawa, Emmanuel Deko, ine sag bol. Şo bilen bile çykyş etdik-ä biz o taýda. Senem gelipdiň şonda myhmançylyga Ženewa, biz barka. Ine, şonda jogap berip bilmediler-ä ol hökümet bize. Şu biziň aýdan sözlerimize, biziň bildiren günälerimize, şu eme hemmejik zady şol hökümetiň özüniň kebşirläp ak sapak bilen tiken jenaýat işdigini aýdamyzda, şol hökümetden ýerden ses çykdy, şolardan ses çykmady, Sapar aga. Häli şu güne çenli. 17 ýyl wagt geçdi şol ömeden Ženewada edilen çykyşdan bäri. Hany hökümediň jogaby? Gaýrat gerek. Sebäp ýalan. Düýbi bilen ýalan. Bular diňe adamlary ýakdylar. Dekony gögertdiler motaýyk. Hawa, salmadylar ýurduň içine, ol gitmeli, men-ä aýtdym, men gidibiljek däl, sebäp menem şol halk duşmany ýa atuwa buýrulanyň biri. Onnoň ol näme, ol bir daşary ýurduň graždanini, şuňa ynanylan, ol Ýewrosoýuz tarapyndan ýörite wekil. Onam salmadylar. Halk bir topar zady bilenok, Sapar aga. Onsoň şol hökümet bir zat diýdi diýse, ine, bizde hezil-le, ana, peçat basýarlar, ol ogry, ogurlanmyş. Şo myş bilen şol adamyn ogry edýärler. Bir güman imandan aýryr diýip men näçe gezek aýdýan çykyşlarymda. Güman gerek däl, fakt goýmaly adamyň garşysyna. Ine edilen iş, ine bolan zat. Ine sen şu mal aýdyp otyr. Menem bilemok bir topar zady sebäp 18 ýyl geçdi şondan bäri. Sebäp bir bu beýle bir ganap duran mesele ol haýsy ýerinden tutsaň gan çykyp dur. Sebäp ol bigünä ýok edilen adam. Bir prosto bir bir janagyry tok urup duran ýaly mesele ony. Şonuň üçin men şu gapdalynda duran derdiň gozgamajak bolup ýeke ýerde beremak men saňa şu sowaly. Berjegem däldim. Ýöne görýän bol sen aýtmasaň Sapar aga ol hökümetden-ä ölinçä-de ses çykjak däl. Olara geregi şol hakykatdanam. Şol şolaň öz teklip eden wersiýasy, şolaň basan peçady, ine bildiren günäsi halkyň aňynda galmaly. Ol olara şo Gol astynda eden ministr bolsun, KGB-niň başlygy bolsun, ýene-ýenesi bolsun, bularyňam hemmejiginiň başyny alyp ýok etdiler owadan depeden çykaryp. Indi şaýat ýok bu Nyýazowyň, Atçyrçowyň eden işine. Ýogsa men ýönekeý ýer aýdama, Atçyrçow Şyhmyradowy ýüz ýerde halas edip bilýärdi. Emma barmady-a, şoňa elini uzatmady. Ine, bularyň hemmejiginiň aňyrsynda duran, ine, perdäň aňyrsynda oýnap oturan adam şol. Men şonuň üçin aýtjak boldum.